Hakikat ýüzünde nikalaşmak, maşgala gurmak maksady bilen aýal gyýdyň alınıp gaçylmagy haýta jogapkärçiligiň ýüze çykmaklygyna getirýärkä. Eýsem bu etmişiň edilmek üçin jogapkärçilik bir barmyka? Hormatly aýtlar. Türkmenistan Jinaýat kodeksining 125-nji maddesinä laýyklykda aýal gyýdyň erkitligine garamazdan olaryň isleglerine garşy gidip olar bilen hakikat ýüzünde nikalaşmak üçin olary basyp alyp gaçany bellenlen binýatlyk mukdarynyň 30-ndan 70-ne çenli meşwerde jerime salınýar. Ýa-da 2 ýyla çenli möhletde düzçi işlerini işletmek, ýa-da 2 ýyla çenli möhletde azatlykdan mahrum etmek jazasy berilýändir. Bilip goýun. Aýal gyýdyň özüniň islegi bolan halatyny, gyýdy bilen oglanyň bilelikde özleriniň radylygy bilen gaçylyp nikalaşylmagy hiç ýyly jogapkärçiligiň ýüze çykmaklygyny getirýän däldir. Bu halatda diňe gyýdyň hem de oglanyň kämillik ýaşyna ýeten bolmagy hem de özara maşgala gurmagy islegleriniň bolmaklygy ýeterlikdir. Hormatly adamlar, Türkmenistanyň baş kanuny bolan Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 40-njy maddesine laýyklykda nikah ýaşyna ýeten erkek bilen aýalyň özara radylygy boýunça nikalaşmagy we maşgala gurmagy hukugynyň bardygy. Maşgala gatnaşyklarynda er aýal deň hukuklydygy barasynda belenendik hakynaky ýagdaýlary siziň öňüňizde çekmek bilen agdalan soraglar boýunça hukuklaryňyzy netijeli durmuşa geçirmegiň kazanmak üçin adwokatlaryň hyzmatynyň peýdalanmagy maslahat berýär.